Pakistan'ın Tire taypalı regionda yurdun hopsuzluk güýçleri tarapyndan täze operasiýalaryň geçiriljek barada berilen duýdurşyň ýa-ni ýüzlerçe maşgala öz ýaşaýyş jaýlaryny terk etdi. Ýaşaýjylar Haýber etrafyndaky Bar territoriýasyny terk edip, Peshawar şäheriniň çetinäki hasaby alyş merkezine bardylar. Pakistan'ın hopsuzluk güýçleriniň Talibana garşy hüjümleri amal aşyrýan Demirgazyk Waziristan sewitinden 1 milliona goloý adam eýen başga ýere göçürilipdi. Ermenistanyň paýtagty Ýerewanda polisiýa ýurdun Maliýa ministrligine tarap ýürüş geçirýän aktivistler bilen çaknyşdy. Polisiýa men garşy atly toparyň 25 çemesi agzasynyň ministrlige hat gowşurmagynyň öňüni almasy inançdy. Ahir soň aktivistler polisiýanyň kordonuny böwsüp geçip, şygarlary gyýarmak arkaly ministrlige tarap uğradylar we şol ýerde hat gowşurdylar. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede Fatih toparynyň wekilleri regionda hapa pullary ýuwma we terrorizmi maliýeleşdirmäge garşy görüşmek üçin maslahat geçirdiler. Jinaýatçylykly ýol bilen alynan girdejileriň kanunlaşdyrylmagyna we terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine garşy görüş baradaky Ýewraziýa topary bir kanun girdejileriň kanunlaşdyrylmagyna garşy maliýe çärelerini işläpdi diýär. Bu duşu Belarus, Gazagystan, Kyrgyzstan, Russiýa, Türkmenistan, Özbegistan, Hytaý, Birleşen Ştatlar, Hindistan we Täjikistan ýaly ýurtlardan 140 çemesi adam atnaşýar. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş bolňyz.